Ey dünya döz gelecek ejerlerine, çaltanga arkama günne müңňançy. Tutsaňam her näçe kezerlerine menemätini yeňmän goýman yalançy. Görüşere kuwat topladym golly, çağı ham ağlatdyň hanennem gelle, uly seze towa, owal Allah menemsin yeňmän goýman yalançy. İstegim bermesen gaňrybalaryň, ýeki ber, bary bir ýene galaryn, öz emeliň öz başyna salaryn, gara sen yeňmän goýman yalançy. Jan taglymy, maşgalama degmesen, islegaýyna, islesine ine men görüşerin, iň soňkuja demeçen menemätini yeňmän goýman yalançy. Janyň sag bolsun. Ulugur veya diýmem, ulu sede müň toba. Edilmeň ýaşymda gowlanlar bilýändir bu doýguny. Ýürejikli edilmeň ýaşak döküp duranlar. Janyň sag bolsun, ýene bir gedek.